Salam mehribanda bollar. Giýçäkşi izi dilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Gadyrdan tomaşaçylar. Bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň töwereginde gaty köp syýasy oýunlar inni durmuşa geçirilmek islenýär. Beýleki tarapdan ilatyň ýardyndan köpüsi daşary urtda bolan soň şol daşary urtdaky täsirli bolup biläjek watandaşlary nädip passiv ýagdaýa getirer, şolaň ünsüni nädip sogorsyp diktatorlyk rejimi bir tarapdan, beýleki tarapdan Türkmenistanyň baýlyklaryna, Türkmenistanyň geografiki yerleşýän nokadyna öz bähbidini gözleýän güýçler her hiletip şu daşary urtlarda Türkmen halkynyň ykbalyny kesgitläp biljek watandaşlary öz täsiri astyna almak üçin, şolary ýalňyşdyrmak üçin, şolary maskaralamak üçin, şolaň üstünden gülmek üçin, şolary ýa-da güýmemek üçin, gipnoz etmek üçin her hili işler, her hili syýasatlar, her hili düwüllüşükler edilýär. Biz kimin kimdigini bilsegem, adamlaryň nähili dereksizligini bilsegem, şonda da çykmadyk janyna umyt wa dilşýärli, ýene umyt bilen belki dogry ýoly tapar. Belki ilahy adalat bilen, ilahy kanunlar bilen, tebigat bilen sazlaşygyny ýola goýup hakykaty tapar, ilmin bähbitli edilýän işlere goşunt goşar diýip umyt edýäs. Näme üçin agzybirlik gorda bolýar diýip. Sebäbi häzirki gün Türkmenistan döwletini gaty uly howpa alýar. Türkmen halkyny da aýylgan ýagdaýda dürli görnüşde dillüşüklükleriň zäheri ýetip barýar. Karaca olan Türkmen inni şuňky temamyz absurdluklar barada. Bir zat diýsen diýdi diýerler. Diýmeden näme üçin şu temada hiç zat diýen ok diýerler. Gaty täsin zatlar bolup durýar. Şoň üçin şu edilýän absurd zatlar barada öz garaýşymy, eňneşlemiň garaýşyny, öz aramyzda edilen maslahatlaryň netijesini siziň dikkatiňize ýetirmek isleýän. Inni men sorag berjek, soragyň jogaplaryny siziň özüňiz pikir edip oýlanyp görüň. Meselem, Türkmenistanyň kartasyny, Türkmenistanyň guruluşyny hemmeler bilýär. Şeýlemi? Lewapda oturan watandaşlara mindirýärler awtobusa ýa-da awtobusa mindirjek bolýarlar. Aýdýarlar size Aşgabatda gitjek Lewapdaky watandaşlary ýa-da uçora mindirýärler ýa awtobusa mindirýärler. Sizi Aşgabatda gitjek diýerler. Bulara alıp Özbegistan'a gidýärler. Ya mardaky watandaşlary Aşgabatda paýtagtda alyp gitjek diýip Owganistana alyp gidýärler. Balkannakylary başga bir ýere. Ýagny sizi Aşgabatda gitjek diýip başga ýerege gidýärler. Şu ýagdaýa logikasy ýamy? Siz şeýle bir ýagdaýa duçar bolsaňyz, meselem, köpsi Türkmenistanyň migrantlaryň köpsi Türkiýede işleýär.
İstanbul'da işleýär. Ýa-da aýdaly İstanbul'da bir türkmene aýtdylar, diýdiler Ankara'da bir iş bar, aýlygam gaty gowy, hemme şertlerem gowy. Hawa sizi Ankara çagyrýar diýdiler. Ýa-da biz sizi Ankara alyp gitjek şol işe diýdiler. Onuň sizi Ankara diýip alyp gidip başga bir ýere. Türkiýe bir iň ýyragalak ýerler barda, şo taýyk eltip taşladylar. İşem ýok, hiç adam ýok. Siz bilmeýän birinji gerek gören ýeriňizde baryp düşdüňiz. Ne sizi iýdiýänmi, ne sizi soraýanmy? Sizi o taýyk allak getirdiler iş üçin diýip ýöne. Soň onu hiç ýyly düşündürüş berýänem ýok. Sizi taşladylar eltip bir ýerik. Türkiýeň günnüňor uç nokodyna ýa günorta günnüňor uç nokodyna eltip taşladylar. Ermenistanyň terkedine ýa Iranyň terkedine eltip taşladylar. Siz näme pikir edersiňiz? Siz şoňa nähili baha berersiňiz? Ýene bir soraw, ýene bir mysal. Siz aýdýaňyz, biri bilen gürleşýäňiz, inhamen toýunma, bagyşy bilen gürleşýäňiz. Toýunma, şoň şertini, puluny hemme zady gürleşýäňiz. Siziň toý etmeli günüňiz. Bagyşy diýip siziň gürleşip pul tölen adamyňyz gelýär, bagyşam däl, hiç adam däl. Ýa-da gelen ok. Ýene bir biraz gowrak variantyny aýdaýyn. Gelli diýeli. Ýöne bul adam saat guruly ýok. Ses sistemasy ýok, hiç zady ýok. Siziň hem toý ýeriňizde hemme märeke jemlenni bagyşa garaşýar. Bagyşy gelmeli. Şol pursatdan, şol sagatdan soňam siziň bagyşy tapmak mümkinçiligiňiz çäkli. Belki taparsyňyz, her kimiň ýagdaýy bir däl, tanysy bilşi, ara gatnaşyk saklayan adamlar bolup biler. Toýuňyza bagyşy diýip çağıran adamyňyz geldi. Ýöne bagyşy däl, hiç adam däl. Siziň bilen gürleşipdir. Öňünden depozit berýäňiz belli bir mukdarda pul, onam alypdyr. Gelýär, aýdýar bagyşlaň diýär. Men näýin haşolar ýalyky bagyşlar zatlary getirip gurumaçylyk edernip özüm şeýle bir arzu etdim, pikir etdim. Ýöne diýär, bu işim başa barmady, bagyşlaň meni niýe? Şolary alur ýagdaýa düşdiňiz. Näme pikir edersiňiz? Inni. Ýene bir mysal. Absurd zatlar bilen baglanşykly. Häzir Türkmenistanyň taşeruat pasportynyň möhleti uzaldylýar diýip gürrüň çykdy. Murat Erşahin, Türkpermit danışmanlyk hukuk geňeşdarlyk firmasynyň başlygy 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap möhleti gutoran zagran taşeruat pasportlarynyň möhleti uzaldylýar diýdi. Siziň taraňyzda kakı gördülermi? Köýne pasportlaryň möhleti uzaldylýarmyş diýip aýagarlygyna propaganda etdiler. Garaşdylar, şo propaganda çykdy, 2 ay garaşyldy. Siziň reaksiýaňyzy gördüler. Şu adamlary, şu köpçüligi Allah bolýarmy? Allah bilersmi? Bizim oynatgulymyz şolar bir allaýmazmyka diýdiler. Ýöne halk özüni allatmady. Soňunda gördüler wagtlar bu iş boljakka 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap daşaruat pasporta, zagran pasportynyň möhleti gutoran watandaşlar diýip çäklendirme getirdiler. Ýagny ondan öňküler ýene watansyz, pasportsyz, niren watandaşlygy belli däl. Hosarsız, eýesiz sergezan ýagdaýda.
Diktator rejiminin hemme ediyan zady absurd. Inni. Bu absurd rejime karşı absurdluk bilen görüş bolýarmy? Hene gelmeyen, logika gelmeyen, samsyklıklar, bolgusyzlyklar, edepsizlikler, ahlaksyzlyklar şular görüş bolup bilýärmi? Hiç hili aydymsazdan başa çykmaýan, hiç hili saz rol çalyp bilmeýän bir adamy siz bir halk hökümünde, köpçülük hökümünde at gazanan sunwat işgäri diýip kabul edip bilýärmi? Sizi yankı aýdyşmaýaly, hiç hili sunwatdan başa çykmaýan bir adamy şu at gazanan işgär şunu şeýle kabul edin. Şu 10 marmağına 10 hüner var. İstenlik saz rolunu çalıp bilýär, istenlik sazy aýdyma aýdyp bilýär, özüm aýdyma meýär, saza meýär diýip aýdýarlar. Ýöne siz şol adamyň hiç zat edip bilmeýänini görüp gözüňiz ýetipdi. Şolar ýaly ýalany siz anarnarsynızmy? Bir adam şolar ýaly bolgusyz ýalanlara ananmalymy? Aýdyn, watandaşlar, tomoşaçylar, illeşler, mehriban doganlar. Ananmalymy? Absurd demek, hene gelmeýän, hiç hili ne tebigatın kanununa, ne Allah Teala'nın kada kanununa, hiç tadı kavat gelmeyen, akla paykasa sığmayan, boluksuzluk, samsıklık demek. Inni, şunkun, edep ikramı bolmayan, haramçılıktan başka zat kellesinden geçmeyen, mutgorluktan, iyiliğin hatamına yaşamaktan başka zat geçmeyen vatandaşları biz aktivist hükümünde kabul etmeli mi? Oppozisiya hükümünde kabul etmeli mi? Biz şunu neçenli sizin öňüňizde hakyň, adalatyň, halalyň öňünde baş egip, dyz çöküp, ilgün bäkwetli işler üçin giýje öňüňiz ala dedip inni munça zähmet çekibem. Şunkun bizim watanymyzyň, halkymyzyň bize hemme wagtdan iň nätäçlik çekýän fursatyny biz absurdluk etmekten başka hiç tadı başarmayan, giyici günlüğü 24 saat absurdluk, yalan, samsıklık, bolgusyzlyk bilen meşgullanyan adamlar bilen bir saçakda oturmalymy? Onun şoňa adam agdybirlik bolýarmy? Agdybirlik şeýdip ýola goýulýarmy? Eger biz agdybirligiň nämedigini bilmeýän bolsak, onda mehriban tomoşaçylar, iri doganlar, gadyrdan illeşler, gayrat edin, ullukan haýyş, bize düşündürün agdybirlik näme? Halaly harama garyp, watan töýeri, şugulçyny, peýdakeşi, muhtory, hemmesini goşup göreş edilýärmi? Azatlyk üçin, erkinlik üçin şeýdip görüşülip bolýarmy? Eger şeýdip görüşülip bolýan bolsa, şu wada çenli näme üçin şular ýaly edilýän absurd işler başa barmady? Netije bermedi. Netije berdi. Näme eksen şonu orýan diýär, edil şolar ýaly. Absurdluk etdiler, absurdlugam netije hükümüne özlerine gaýdyp geldi. Käbir watandaşlar nälelik bildirýär? Siz diýä oppozisiýa garşy çykyş edýäňiz. Olar diýä şo biz garşy däl aslında. Biz absurdluğa garşy, biz nadanlyga garşy. Biz watandaşyň bolur-bolgusyz adamlara özüni oýnatmagyna garşy. 21-nji asyrda teknologiýa, informasiýa, hemme zatyň şular ýaly ösen döwründe biz türkmen halkynyň mundan meýle
Gul bolmagyna garşy. Samdyk ýaly oýnalmagyna garşy. Hawa, şu zatlara garşy bolsak, onda biz näme dogry iş edýäsmi? Onu bizim samsyklaň hataryna goşulalıymy? Bizim samsyklaň nadanlyň, mutgorlaň, yalançylaň hataryna goşulsak, bu türkmen halky haram ölmelimi? Hanonno watanyň mukaddesliği, hanonno bu halkyň mehribanlygy, halka bolan, watana bolan söýgi, ona bu zatlar diliň ujunda edebiýat şeýlemi? Köprüýini geçýänçe, jübüňi pullan doldurýançaň, ýöne şeýle dilinde oýnalmaly pritmetme bu. Bir zadyň yalanlygyny bilibem, şoňa dolu göz ýetiribem. Şol ýalany gaýtalamak, şol ýalan metoddan ýüze gürmezlik, ýalana dowam etmek. Käbir adamlaň haramzadydygyny, şolaň gutoran adamdygyny bilibem. Ýene şolary bilen. Halka bir peýdaly iş etmäge synanşmak absurd dälmi? Şoň ady agdyrlykmy? Şoň ady näme? Siz aýdyp beriň şoň adyny. Men düşünemok. Çynymy aýdýan. Men bu zatlara düşünemok. Ýöne siz gaýrat edip watandaş hökümini, aňly düşünjeli watandaşlar hökümini şu zatlar maňa düşündirin. Inni göreş meselesinde size şu wagtçany aýtmadyk, bir zadym aýdyp berjek. Owal aýdypdym bir ujuny. 1994-nji ýylyň 21-nji martynda Türkiýeň paýtagty Ankara şäheriniň Gazy Üniversitetiniň kampusy meýdançasynda halkara Nowruz bayramy geçirildi. Şo taýda biz Türkmenistany aktiv studentler bilen, beýleki ýurtlardan gelen Türkmenistany türkmenler bilen, Türkmenistany däl, türkmenler, dünýä türkmenleriniň wekilleri bilen şo taýda duşuşyp, bir çukura tüýkürip, inni diňe bu Türkmenistanyň türkmenleriň däl, dünýäniň durly ýurtlaryna ýaşaýan türkmenleriň keç ykbalyny düzeltmek üçin erkek ýaly bolup, hemmämiz bir adam ýaly bolup göreşeliň diýip and içdik. Bu göreşe başladyk. Bizim şo eden hereketimiz, içen andymyzyň alyp barýan işlemimiň netijesini ýatan ýere ýaty bolsun, awdy kulaga gördü. Arhivden tapsam, awdy kulaga bilen ýazyşan hatlamyňam kopýalaryny size görkezjek. Tapabilsem, nesip bolsa. Tebe bir näçe ede küjüme dilli zat edildi. Men göremok arhivde hemme zat pozulyp durma, pozulmandyrymy. Inni awdukulu aga pahir dürlü adamlar bilen, dürlü toparlar bilen edil häzirki döwürde Türkmenistanyň watandaşlaryň gawat gelen adamdan bir ýagşylyk tama edişi ýaly her adamdan ýagşylyk tama etdi. Gowluga garaşdy. Ýöne gynansaňam hemişe satdylar. İn günäsiz adam diýen adamy içip dilini tutubilmän köpçüligiň içinde samrap, ögünüp, gomporup Türkmenistanyna hökümet çalışıgy üçin edilýän işleri aýdyp goýberdi. İn günäsizi galanlarynyň günäsi barada aýdyp oturmalylar. Türkiýede Türkiýe merkezli iş alınıp barly. Amerikalı senatorlar, Ýewropa Birleşiginiň syýasatçylary, umumyň
global siyasatda rol oynayan guramalar, partiyalar, döwletler, şolaryň hemmesiniň wekilleri, ýol başçylary bilen duşuşyk geçirilip ýa-da ýataýda. Olar bizi elekden geçirdiler. Biz olary elekden geçirdik. Olar synadylar. Şol adamlara anam bildirilen wagty. Şol adamlara golluw berilen wagty. Hakykatdanam şol adamlar Türkmenistanyna, Türkmen halkynyň keç ykbalyny düzeldibiljek gaýrata, gujura, ukuýba eýýemi. Şolar şonu edip bilermi şol adamlar diýip. Her ýyl edip synadylar. Synagdan geçdik. Soň aýtdylar, "Hananla komandaňyzy görkezin. Saýlap seçip, başardyňyzdan saýlap seçip komandalar döredildi. Türkmenistanyň sürgünnäki hökümeti döredildi. Hökümetde hemme wezipeler, hemme zatlar döredildi. Sanlyca gün galy Türkmenistanyna hökümetiň çalyşmagyna, halkara gurumalaryň global syýasatda rol oynayan güýçlüň gollawyna şo Türkmenistanyň demokratik bir hereket, halk hakykatdanam herekete geçýär. Halk hereket edip görşeýledi. Halk ýatyr, halk oýananok, eýdanok, beýdanok diýen adamlar nadanyň ordinariusy. Feld marşaly. Marşalyň ýokarsyna bir wezipe bolsa şol. Biz halk bilen işleşip gelýär. Halkyň ýurdun içinde nähili-nähileligini görkezýändigini, proteste edýändigini, şoň netijelerini, motywini hemme zadyny bilýär. Biz näçe gerek azatlykda berjek bolduk şo zatlary. Berdirmediler. Ay bir hili ınjyk meseleler, ay bu ınjyk temalar diýip gaýtan beren maglumatlarymyzy Aňrek Türkmenistana ýeberip biziň informatorlarymyza, biziň bilen bile işleşen adamlara gaty aýlygan işleýän etdiler. Zarba urdular şolara. Şeýdibem görüşüň täsirini gowşatdylar. Şoň gün bize garşy edilýän hüjüm bilen şoň gün edilýän hüjümle motiwi bir. Şol ura adamlar. Sahnada şol ura adamlar ütkän zat ýok. Hawa inni şol ura adamlar bilen Türkmen halkyny kösen adamlar bilen şoň gün siz Türkmen halkyny eşeretli geljegi, ýetirip beljeňizi anan ýaňymy gözüňiz ýetýärmi şuňa? Ýöne logika. Men başda da aýtdym. Ýene bir gere gaýdýan tede. Şuň üçinni telim wada berildi halka. Aktivistler tarapyndan bolsun, özüne oppozisiýa diýilýänler tarapyndan bolsun. Halk näme üçin şolara inanmady? Näme üçin inanmady halk şolara? Sebäbi olar inamdar däl. Sebäbi siz owulky owrulardan ýaşy zata ýatacak bolýar. Tejribeli haramzadalardan ýaşy zata ýatacak bolýar. Ýatacak bolýar diýenim, bize hücum edýänler we şolaryň gollawçylaryna aýdýan, halk kimin kimdigini bilýär. Näme üçin biz halkyň iýberýän maglumatlaryny, habarlaryny halkara neşriýatlara, halkara gurumalaryna ýetirýäs? Bize gelip gowuşýar. Informasiýanyň möçberi bilen şol özüni halkyň adyndan çykyş edýän ýaly, halkyň halatkary ýaly görkezjek bolýanlara bildirilýän anam bilen şolara iýberilýän informasiýanyň möçberi yer bilen göýüň arasyndaky tapawuty näme üçin? Şuň sebäbi anam dälmi? Eger biz agent bolsak, eger biz rejim bilen işleşen bolsak, eger biz halam bilen, haram bilen halal teljerip bilmeýän bolsak,
biz haramzadadan ýagşyzada ýasaýan boljak bolsa, ýasajak bolýan bolsa, onda halk bize ananyp şeýle möhüm maglumatlary biziň bilen paýlaşardymy? Gayrat et şunu halkara gurumalary getir. Bütün dünýä Türkmenistanyňky şol hakykatlary bilsin diýerdimi? Akyl näme gerek? Hakykat näme üçin gerek? Hakykat näme üçin gerek? Halallyk näme üçin gerek? Jübüme 5 manat pul düşsün. Günümü göreýin, soň näme bolsa bolsun diýen adamlar. Aktivistmi? Durmuşda hiç bir uğurda yeňişli tepkitlere yetip bilmedik adamlar. Halka hiç il peýdasy bolmadyk adamlar. Inni her işe synaşyp gördüler. Bütün işler gutordy. Aktivistlik işi garlamış olarak. Awray gazanlar ýaly, meşhur bolar ýaly. Başka tema ýokmy? Aktivistlik absurdlukdan başka hiç zady umurmayan, nadan, ýal-ýagysy, mutkor, ondan bundan pul ülep beren adamdan işimi? Ya şolara garlymyny? Şolara mätäç bolmy? Türkmeniň aktivistligi. Hiç oýlanyp görmediňizmi? Beýleki ýurtlarda aktivistler nähili? Aktivistlik nähili? Aha şu aktivistlik diýip durlar bolan aktivistlik diýilýän näme diýip hiç oýlanmadyňyzmy? Bir hereket, bir topar oppozisiýa bolanmagy nähili iş edýär? Nähili iş edenne şoňa oppozisiýa diýilýär? Diýip bir gezejik oýlanyp gördüňizmi? Deňeşdirip gördüňizmi? TikTok'a girýäňiz, Instagram'a girýäňiz, oňa girýäňiz, muňa girýäňiz, bir topar bolgursuz zatlar bilen meşgullanýaňyz. Seredýäňiz ýani ýok. Ýöne türkmen halky üçin. Bir her gün 2 munduňyzy, 3 munduňyzy aýryp hakykat näme, ýalan näme, aýdylýan zatyň dogrusy näme, ýalany näme diýip şonu teljerjek bolup gördüňizmi? Näme üçin şunu ediňiz? Edýän zadyň absurd. Ine men size ýene bir mysal getirjek. Eliňizde radio bar. Size radio getirip berýärler. Şol radiodan haýdam bolsa bir näme diňlemek üçin gepleşik. Ýöne radio duk, radioň anteni işlenip. Size şol anteni işlemeýän duk radiony getirip beren adamy öwgäňiz gawat gelenlerde. Ay maňa şeýle radio sowet etdi, eýtdi, beýtdi, hamala şol sizi han götürdi edip, sizi ile han saýlanýaly edip şey edip öwgäňiz. Size duk radiony getirip sokup giden adamy. Şunky özüne oppozisiýa, özüne aktivist diýdirjek bolýan adamlaryň edýän işi şu. Sizi Allah anteni işlemeyen, hiç tadı işlemeyen radyonu size satıp, şondan pul kazanıp, sizin hem şol bozuk radyonu özünüze Allah satan adamları bütün dünya ýagşyda dayalı reklam etmeňizi isleýärler. Absurd. Ýöne şu absurdlugy ananýan, ananjak bolýan, anan aýsam diýen we ünsüni bölýän adamlar bar. Bir radio Deveten kanalyna Zoom protesti geçirilýär. Ön şo nemeleň birine efirimizde geçenki efirlerimiziň birine Zoom protest wa döwle daha geljekmi? Menem soradym. Näme barada? Şoň düşünür näme şo Zoom protestiň maksady näme? Nähili bolýar? Diýip
Bolýa Arslanjan häzir men sana urudaýyn. Inha şu güni aýlymyň sepi internetin gowursa gel goşup hiç ili düşünürüş ýok. Soň debeten var güni aýlymyna bilenmok sehel wagt galanna belki 1 saat, belki 1 ýarym saat bilenmok Murat Gurbanow WhatsApp'tan maňa çakylyk berdi. Gelip bilseňiz, eginleşleňiz bilen gelseňiz diýip. Men Timur Serkerde ortada duran soň gatyly töwekkelçilik öz üstüme aldym. Bütün hak bileleşiginiň esasy sütünlerine, agyr artilleriýasyna garşy ýöküdüm, garşy durdum. Agdybirlik üçin biz düşünmeli diýip. Onda da Murat Gurban ýaly adamlar bilen düşünmeli. O ýykmanlar bilen däl, ýyly belli agaşekler bilen däl. Sebäbi Murat Gurban ýaly adam sensei adam. O derece her kim ýeti bilen o. Soň Zoom protest başlady. Ýazýarlar maňa. Biz sana aýtmadykmy? Biz sana diýmedikmi? Anha eden işin netijesi. Al inni begen, şunu et, muny et. Gaharlanýanma, heşelle kakýanma, içiň ýansyn diýänma. Her kim özüçe şoňa baka berýär. Inni şu taýda bir zat bar. Biz näme üçin Murat Gurbanowyň özü bilen töweregiňdakiler bilen ýa bile ekrana çykýanlar bilen biz näme diýdik? Murat Gurbanowyň özü bilen düşünşdik diýdik. Absurd bolmasa bir iş hakykatdanam halkyň bähwidine boljak bolsa, halal adamlar bilen, dogry metot bilen, dogry adamlar bilen biz hemişe diňe Murat Gurbanow däl, dogry metot, dogry adam bolanda islenlik topar bilen bir käbe seretmäge, bir käbe seredip bilelikde ibadet etmäge biz näme üçin etmeli? Ýöne absurd atlara biz goşulmaýas. Murat Gurbanow biziň bilen düşünşdi diýip aňyzyna geleni aýdanlar, her hili bolup videolat edenler Murat Gurbanow bilen ekrana çykyp otur. Hana arnamız wada, arnamız adyny ulanýar adamlar. Logika wamy? Absurd akademiýa. Absurdluğun akademiyası. Näme gerek? Diktatorluk gülýä bilen üstüne. Nireti bilen gülýä belli de. Ýöne bu maskaraçylyklara gülýärler. Haramzadalar bilen bir iş etmäge synaşmak näme meňdiýär bilýäňizmi? Ötünç soraýan bagyşlaň. Bu topar adam bolup üýşüp aeroportda duran samolyoty osurup uçurjak bolmaga meňdiýär. Şolar ýaly absurd. Şol işiň manysy görnüşi. Eger absurdluk bilen bir iş başarylýan bolsa, öňe gidilýän bolsa, bir zat edilýän bolsa, şuň üçin ne ederdiňiz? Absurdlukdan başga iş zat ediňiz. Türkmenistanyň jenaýatkar, ganhor, diktatorlyk hökümeti şu adeçenni öz jenaýatlaryny absurdluk bilen yapmaga synaşdy.
ağlatmağa zeynäşdi. Dünya köpçülüğünü ağladı billimi? Hiç de adam edi bilmedi. Şoň üçin Türkmenistanyň hökümetiniň täsirinäki territoriýalara absurdistan diýilýär. Şoň edilşorýalaka absurdlugy göýe din ýaly kabul edip absurdlukdan başga istat etmeýänlere de absurd gulular diýilýär. Arslany baglajak gurup göreýin. Arslan. Arslan hoş geldin. Arslan bağlandın mı? Arslan. Aleykümselam. Klaviaturan sesi gelýär ýöne. Öz sesin gelen ok goýmaýa deň jan sarpyr goýma. Arma Allah kuwat bersin. İnternetin goýma. Arslan. Alo, salam aleykum, eşitdiňmi? O eşitýän, sen eşitýänmi? Näme jan sarpyr? Da var, Hudaýa şükür. Töweleme. Sen klaviaturan sesi gelýär ýöne, sen öz sesin gelen ok. Eşitdiňmi? Togrul beýur. Täzeden baglasy gurup göreýin. Bolýa. Togrul beýýär, döwletaga şuňky çykyşda aýka doganmaz gaty gowy çykyş etdi. Agam senem çağırdy. Kim meni nirek çağırıpdyr? Togrul bey düşünür. Şeýle gowy çykyş agam, her kim onu öňe çıkarsa peýdasy köp bolar. İnşallah şu arada aýtsaň agam. Men bilemok kim aýka. Näme diýdi, nirde diýdi, näme diýdi, näme bolly bilemok. Tesbirlere geçýän. Garazoglan türkmen ýangaça gutordy nowatdaky absurd. Bir zat diýseň duşman bolmaly. Haçan açandy. Arslan Muradowyň salamyny ýetirýän Garazoglan bu hereketler bilen halkyň öňünde iş edýän ýaly görünüp, reyting kazanjak bolýarlar. Bu zatlar eýýäm ýürege düşkünç bolmaga başlady. Absurd diýär. Ramazan juma. Gynansak da şeýle ýalan zatlara ananýan käbir türkmenler bar. Şoň üçin hem diktatorlyk ötür. Şoň üçin hem 3-nji diktatorlygyň höwesini edip berenler bar. Şoň üçin edýärler höwesini. Şolary ýüreklendirýän zat şu absurdluklara ananyp heşelle kakkandan batygy. Şolon internetde aktivligi. Adaty watandaşynda. Garazoglan türkmen halky göz görteli ağlap oturlar. Ramazan hakka. Beýle nadanlyga gerek ýokdur. Ay degen ýerine degsin ýanyrlarda. Garazoglan türkmen ha berekallah absurda garşy. Togrul bey, salam watandaşlar, salam döwlete, haýyrly bolsun. Sag ol. Togruljan. Garazoglan türkmen döwlet çapak çarpyp gidibersek hiç zat düzelmede. Ay bilemok Garazoglan. Dogry maýsak biziňe aňymyz çaşanok, ankamyz aşanok. Ya käbämiz ütgänok. Illenkä ýaman çalt ütge. Puluny ýysyny alsa şo ýyskaý tarapdan gelse şo tarapy ütgäp durlar. Ramazan juma Garazoglan türkmen halkyna absurd zatlardan oýnatguluk ýaly zatlardan gutormak üçin, halat etmek üçin ýene 2 asr gerek bolarym diýen. Hudaý saklan Ramazan juma. Skorpion salam. Garazoglan türkmen wagt bilmedem Ramazan agam gidiş goňdal. Arslan Muradow 2 asr
gitjegini or bilýäňizmi? Olam dogry. Absurd iki asır dowam edermi? Garajoglan türkmen halk samdyk däl, halky absurd bilen oýnap güýmejek bolýanlaryň öýleri Samsung öňdügideni. Toğrulbek, döwlet halkyň köp bölegi öňem häzirem hakykatlardan az habarly ýok. Ýok, ýalňyşa. Ýalňyşa. Biz habarçy, biz halkdan alýas habary. Biz habary haýsam bolsa bir hökümetiň ideologiýaň inform bürosundan alamyzok. Biz halkdan alýas. Çöpläp alýas onu da. Alan habarymyzam iň azyndan 5 tapawutly çeşmeden tasdiklady alýas. Onu halkyň hemmedi ýalançy bolýar şeýlemi? Olar ýalançy, bu ýalan propaganda edýänlerem dogruçul bolýar. Dogru bolýar şeýlemi togruly? Düşünemmek. Sebäbi öňe daşaryny görmedik. Ýok, daşaryny görmek bilen waglaşyklar. Daşarda getip gören bir topar adamma. Hiç sada düşünenok, teljerenok, özünden öňe çykarjak bolýar. Syýasatda özüni ökdi görkezjek bolýar. Jemgyýetçilik işlerini ökdi görkezjek bolýar. Hiç sada bilenok, hiç sada başaranok. Bar edýän zady super absurd. Başga zat ýok. Ha, onuň daşaryny görmek şumy? Halk innem az bölegi çykan daşaryk az bölegi däl, 100den 60 bilen 70'in arasy, onda da iş güýji, kelle güýji bolanlar daşarda olar ýalaka az hasap ediljek zat däl. İçeride internet ýok, içeride internet ba çäkli görnüşde. Düşemif da ba, şahatlykda ba, we şoňa meňdeşiklerde gaty internet ba. Ha, ondan mene orada. Biz daşary urtda bolup rejime karşı, rejimin edýän jenayatlaryny bütün dünýäge ýaýradýas, daşarda bolup ýaýradýas. Doganlarynyşlara beýle de dursun. Tanış bilişler bir köşeden geçen adamları sende bıyıncalık edip çıkýarlar. Hayvat atıp çıkýarlar. Onun bu Türkmenistan'daki kanunsuzluğu tankit edýänleriň kanaly goýan videoları hiç sat bolanok. Olara hiç kim hiç sat degenok. O nähili bolýar? Bir de şunu düşünüp bilemzok, düşünüp bilýän ma bolsa düşünürsin. Olar ýaly Türkmenistan'da şu wagt içinde hiç çili adalatyň aharpam ýokdy. Ol hakyny aramak beýle de dursun ho. Gözüň üstünden garşyň wa diýip gelip saňa ırsarap seni basýan bir rejim ataýdy. O hakyň sorama beýle de dursun. Hakyň sorap bolýarmyşyn? Ýok. Hak soraýarmyşyn, näme diýärmişin? Onan ýaňy şu zatlara. Eger şu zatlara onan ýan bolsaňyz, siz onu hakykatdanam şu absurdluklara onan ýanlar diktatorlyk hak edýär. 100-200 hak edýär şolar şu diktatorlygy. Şu absurdlukda onan ýan bolsaňyz, sebäbi diktatorlygyň edýän aýdýan öňe sürýän zady absurdluk, bulaňam aýdýan tarapyn tutýan zady absurdluk. Birleşýärler şolar absurdlukda. Bu şu berilýän habarlary halk görüp otyr. Toğrulbek. Görüp otyr, biz halk bilen 94-nji ýyldan bäri işleşip gelýär. Mawtumulu Diýwany jurnaly. Türk dünýäsiniň ýaşlarynyň neşriýat birleşigi, Türkiýanyň dowlet teleradio guramasy, Türkiýanyň TRT International, TRT Ýewraziýa kanallary, Türkiýanyň Sesi radiosy, türkmen bölümleri, Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy. Bir ömür ýatyra berdi. Munça çekilen zähmet ýatyra. Halkyň ihlasy ýatyr, halkyň umudy ýatyr. Şu halkyň umudyny, ihlassyny basgalamalamy şeýdi.
üstüne meydan etmelimi? Ha onuň şoň ady göreş bolýar, şeýlemi? Yaman täsirli. Akıl oyunu däl, absurd oyunlar bolar. 21-nji asyrda ýaşaýanymyzy ýadyňyzdan çykarýaňyz. Orta asyrda synanç görüp bilerdiňiz bolar ýa-da. Häzir hemmesi gülkünç, maskaraçylyk. Rahimjan salam. Ramazan Juma. Arslan Muradov şu bolşunda gitse görnüşinden 2 däl 3 asyram gider. Sen obrazyna aýdýanda onça gitmeýär. Onça gitmeýär. Üçüncü diktatorluk gelse, Türkmen döwletim galanok, Türkmen halkam galanok, şunu bilim. Onun şu daşary ýurtda absurdluk bilen rekord koyup ýörenler, olan ýurdun içindäki şärikleri bile dillüwüşükler gurnaýanlar. Birdan häzirki diktatoryň yerine diktator bilen alalaşyp dillüwüşüp ýa-da haýsy görnüşde haýsy metodda gelse mundan soňky diktatorlyk şular gelse, şular şu diktatorlygyň bir garaşygynda bolsa-da siz gan gusmasaňyz gelip yüzüme tükürün. Biz näme üçin duýduruş berýäs? Biz näme üçin bynjylyk bolýas? Hiç pikir edip gördüňizmi? Şunun maksady näme? Ýöne hakykata, adalata çağıryp otyr, absurdluğa garşy. Näme üçin? Absurdluğa garşy bolan adam. Aň düşünjäň ösmeginiň tarapdary bolan, ýylgün bähwitli iş etmeň tarapdary bolan adam nähili erbet bolýar? Siz özüňizi maskara edýäňiz. Siz özüňizi ýalana çykarýaňyz. Öz tökmetliğiniz bilen, öz öňe sürýän tezisliğiniz bilen. Maskaraçylyk. Haçan maskaraçylyk göreş boldy? Seredin adamlar taryhyna. Seredin häzirki günde bolup geçen ýagdaýlara. Halkyň köçe çykan ýurtlaryna seredin. Şo taýda şolaň özüne opozisiýa aktivist diýenleri maskaraçylyk edip şo edýän maskaraçylygyna da opozisiýa aktivist hereketi zat diýip goýdum, şeýle at goýdum. O nähili adamzadyň edebiýatyna, literaturasyna, grammatikasyna yalan bilen hakykat tapawutly zat. Yalan atrsatyl manyda, hakykat palajytyl manyda. Inni hemme yalanlar, hemme düzgünler ýok boldy. Yalany hakykat edip kesgitleýän bular haramzadalygy, ýagşyzadalygy edip görkezýän bular. Şeýlemi? Men syýasy güntiler diýdim. Ýöne şo diýen sözümi ýydan alýan. Halkdanam, tomaşaçylardanam ötünç sorýan. Küntüde de bir prinsip bar. Halama. Bularda prinsip hem ýok. Hiç adam ýok bularda. Men hayran. Bular ýalaky bir akyllan, aňdan, düşünjeden, ymsapdan, wyjdandan uzaklaşdyrýan, absurddan başga hiç zat etdirmeýän zat, niýet, maksat näme biler? Şunu düşünýän ordaňyz düşündirin, gaýrat edin. Mene düşünüp bilenmok. Arslan geldinmi? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Eşdilýär? O eşdilýär. Ay. Bolýar.
Näme arada şu günkü tema barada gurrun edebilecek mi? Öz pikirini beýan edebilecek mi? Absurd sabaplar Bolýan bilen bolýarmy? bir zat aýdyn. Alýa. Dinleyen, aýdyber, basyber. Dinleyen. Leyli'nin bir sözü var. Orta aýdyn ýa-da telefonda aýdyn. Когда нас ругает буржуазия, то мы тогда на на правильном пути. Когда нас хвалит буржуазия, ну, тогда мы где-то прокололись. Если Hawa eşdili arkayn gurlaber, gulýaly. Men sesi ýapýan ýanglanmasyn diýip. böyle. Sonra absurd bolsun. Olar söýüp bile söýüp karalap durmasalar bana ýagnasan ýerimiz bilmez. Bu karalap dursun. Absurd etseler, nämeseler. Solat gerek diýär. Ýagnaşmazmyz üçin. Meň pikirimçe bilemok, beýlekler näme. Ben, onda sen pikiriňe görä Arslan, Türkmenistanyň içinde aktivistlik edip, hakyny, hukugyny gorap, talap edip bolýarmy? Türkmenistan için İçinde hawa. Yok, ertek aýtsaň ne? Men ýerde gaýdam şeýdi. Yok, halka şeýle propaganda edýänler bar. Plan watandaş diýe hakyny talap edýär, inha şol kanuny talap edýär, haklaryny talap edýär, kanunyň işlemegini talap edýär, näme edýär, şoň üçin görüşýär diýär. Bu Türkmenistan barada aýdýarmy? Ýa Mars, Saturn, Venera? Yok, olar alternatif Türkmenistan barada aýtjam bolmaz. Geljekde onlar gurar. Hakyny talap eder. Ya diýişinde bolupdyr. Mosdurlar haçan prezident tap bolanda soratlar girilme mümkin zat. Diýär şoňa anan ýandy. Hayran. Olar başga dünýäde ýaşaýan bolaýmy? Arslan maňa ýazýarlar, sesi berýärler. Agam diýärler, sen näme üçin şolara ýalaky oppozisiýa aktivistlere garşy çykyş edýän? Näme üçin şolara garşy? Şolar inha diktatorlara garşy edýärler. YouTube'da çykyş edýärler, beýdýärler diýe. Ondan men aýdýan, siziň şu iddia, şunu edýär diýen zatlaryňyzyň hakyky görüşdigini anlanýarmy? Şoň bir netijesi barmy? Ýok. Ay geljekde bolar. Şol aýdylýan zatlar diýen logikasy ýa-mı? Ýok. Ay agam diýär şo diktatora garşy daşasaň bolýar diýen. Diktatora gaýra tarapda dur. Senem iller tarapy daşlap dursun. Diktator gaýrada dur. Sen daşlayan ýeriň ileri. İleri bilen gaýrany bilen o. Mena düşünmek Arslan. Dogry maýdan. Inni sen pikiriňe görä Arslan. Ine şuň bir habar. Zagran pasportlar diňe 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap möhleti gutoranlar çalışylýar. Ondan öňküler çalışylanok diýip şuň anyk maglumat berdiler. Sen şuňa näle garaýan? Togrul bey. Men taňa düşünip bilenmok Togrul bey. Çynmy aýdýan. Taňa düşünip bilenmok. Näme üçin düşünip bilenmok bilýärmi? Sen biziň hakykatdanam standardyň ortaça derejeň üstünde oýlanyp pikir beýan edip tesvir ýazyp bilýän watandaşlarymyzdan biri sen Togrul bey.
öňme üçin aýdamok, görýän zadymy şu ekranda görýän eger başga togruly gatly ýok bolsa. Inni şular ýalaky akyl paýhasly tesbirler ýazamam. Soň täsin zatlar sen ýazýan. Men şunu düşünemok togruly. Ine seret Aýka diýen watandaşymyz hemme öňe çykan ady belli watandaşlary atlandyryp bile bir maksatda maslahat edip görüşseler gowy bolar diýdi. Torul sen haçan teretip başladyň ýaýlyma? Men düşündürdim ha. Nähili tarihi tejribeler boldy. Oğrudan absurd, oğrudan ýagşylada, yamandan ýagşylada, päli yamandan ýagşylada ýatajak bolmaň özi absurd. Şoň üçin bir nahar etjek bolsaň, ine borşwa, dogry dämi? Ukrainadan, Slaviýan halklaryň nemesi, beýle halklarda da var, ütgeşigirek ýöne. Men ýönekeje bilinýän nemeden mysal getireyim. Şo borşada gawat gelen zadyň atyp bolanok, şoňa da biri bilen sazlaşykly tagam beräjek adamyň bir aşgadanyny zaýalamajak zatlar bilen üýşürilip nahar edilýär. Dogrymy, palaw, olam şeýle. Men başga nähili düşündirýän siziň bu absurd zatlaryňyzy? Gawat gelen adam bilen näme üçin oturmaly? Halala harama gatyp, dogruýyny ýalňyşa gatyp, bir näme diýin, eksperiment etjek bolýarmy? Şeýle gerekmi şular ýaly eksperiment etmek? Hawa etdiňiz diýeli. Netijesinem gördüňiz. Ne adamda, ne halka, ne watana hiç kime peýdasy ýok. Ondan näme? Şu eksperiment etdiýän çaňyzy ýitiren wagtyňyzy dogry hereket, dogry metod bilen diktatorlara garşy zarba urmak üçin etseňiz gowy dälmi? Togry. Men size düşünülemok. Düşündürüň maňa. Düşünülmeýän bolsam, aklym yetmeýän bolsa aýdaýyn aklym ýetenok diýip. Ýöne logika sığmayan, absurd bolan hiç bir zatda men we men eňleşlem ýok. 94-nji ýyldan näri bidar bolduk şu absurdluklardan. Ýöne hiç wagt şular ýalyky şerraýlar, haramzadalar, gutoranlar, zynanlar, nadanlar şular ýalyky halkyň öňüne çykyp, ekranyň öňüne çykyp wejera bolmadylar. Häzir absurdluğun rekordunu täzeläp otyrlar. Arslan ýitip gidýäňler Arslan. Ay ağam. Çet verdi de. Petra'yı ise açmamalı. İnternette. Arslan senden soraýynna. Sen pikiriň nähili şu temada? Inha şu ekrana çykýan watandaşlar we Türkmenistanyň watandaşlary ýa-da Türkmenistanyň däl ýöne Türkmenistan üçin, Türkmen halky üçin bir zat edýän şeýle garaýyş öňe sürýän watandaşlar bar. Şularyň hemmesi üýşüp şular birleşsin, bile maslahat etsin diýilen pikir. Şu pikire sen nähili garaýan? Ağam birleşmek için bir zat gerek öňde. Maksat. Näme maksat? Näde birleşdirmek? Yo, inni sen öz owaňda töwerüňde tanayan adamlar vardır. Her owada, her ýerde bolýar halanmayan adamlar. Halkyň adam sanyna goşmadyk adamlar bolýar. Ya da şeýle adamlar bolýar haramçylykdan, haramzadalykdan başga hiç zady oýa küýe gelen okşal adamlar. Depeden aýagyna çenli haramçylyk. Onuň ilmi mähbitli iş etjek bolsaň, şul adamlar bilen birleşmeli ýalar.
Men şoňa düşünemok. Absurd. Siz toýuňyza, ýaş toýuňyza, märekäňize gawat gelen adamy çagyrýaňyzmy? Ýok. Dogry dämi? Yok. Şol adamlar Her kimi öňüňize çagyrýaňyzmy? birleşler diýen adamlar. Çagyraňyz. Ha, Arslan? Yok. Şol adamlarla birleşler diýen adam özü näle adam? Şoňa diňlesen bolýan bunu. Yo, oýlanman gürleýän bolmaly. Özü belki gowy adamdyr. Ýöne oýlanman. Ýöne şeýle gowy söz, owdan söz, täsirli söz aýdanyp aýdýa. Ýöne ol nime ýoga, logika ýoga ataýdy. Yok, agam bäs bolmaly diýende. Bäş barmak deň däl. Şoň üçin adam saýlanylýa. Bir türkmençilikde, umuman dünýäde de şeýle. Yo, bir gyýry otur halkara guramalar şeýle, halkara guramalar beýle, halkara guramalar sen içinde näçe sany gumalaň badygyny görüp otur. Tejribeli adamlar olar. Olar dünýäň syýasaty bilen içgin gyzyklanýan adamlar olar. Olar her hili oýunlardan habary bolan adamlar. Inni şol adamlar şo özüne näile bolanlary, özüni bir lider ýa öňe çykarmaýanlary çykarmalymyşyn. Şo näile boldy diýip. O näile bolýar. Şo bir sebäbi bardyr. Halkara guramalar bir seriöz не принимает, bir ciddiye almıyorsa, bir üns vermeýän bolsa, bir hakiki manada bir şol işin üstünde durmaýan bolsa, şoňur manty bardyr. Şoň näme manty waka diýip oýlanyp gördüňmi? Näme üçin bu halkara uramalar aly öyle şol käbir adamlar bilen baglanşykly şeýle hereket edýärde galan bütün dünýäň halkynyň aktivistleri, siýasatçylary ýa şoňa meňdeş öňde barjylar bilen baglanşykly şolar ýaly hereket eden. Ha, olar ýalňyşmalymy? Olaram absurd zat etmelimi onu. Onda mansy näme? Halkara gurama bolmaň, adam hukuklaryny goramaň, ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna eýe çykmaň mansy näme? Ve hedilli onu halaly haramy hemme zady garşytyryp bereliň. Ha, Näme gerek? ha. Pul bolaýmasa, Pul şuly adamlary ütgedýärmi Arslan? ütgetýän adamy salary eden. 180 gradus tersine, suwun göreniň erti 180 gradus tersine. Bu dost boly erti. Adus famolor diýen aýyň atýy. Şoňa ütgetýän adam. Onlara ben bulaydım. Halkara kuramasına nadis etken adamlar var. O gastanda 20 yıl kaçtı. Amerikalılar, Nevisler, Fransızlar koşulları geldi. Türkmenistan içinde ne bulup durun görüp durardı. Kapitalizmimiz de ne ikadımıydı. Düzeltecek olursalar düzeltler de Türkmenistan. Hep düşüne bak. Ne için halkara kuramalarına aykırı halkara. Ya düşüne bak. Ne için aykırı. Şonu aýtsan Arslan, halkara uramalar samsykmy? Şolaň habary ýokmy? Şolar kimin kimdigini bilen okmy? Kimin nähili oýun oýnap görenini, oýnajak bolýanyny bilen okmy? Oh, eňmal bada Türkmenistan içinde ilkhanlar bar beýle ki. Ana, Emma görüp işläp oturlara. emma bilýär, hep. Näme bolup geçken, ýerde näme geçken, näme barwat. Gösen ýurtlar ol hemmeratdan habarlar niýde näme bolýar. Olary öne ýokardan hoş aýdy otanda taka osulpan soňra eder. Halkyň öýde bir ýetdi. Armeniýa hiç kim goşulmady özleri. Ulu döwlet Russiýa gapdy. Saýlawna da goşulmadylar hiç zat. Özler aýyrdylar. Sonra aýrandan soň çardan hiç kim kömek etmedi diýler aýarlarlar. Bilinkilerin bir korkyandır başka yerden kömek gelir. Yok. Edil soň ýaly ýagdy.
Sen sol dasardan kömek ederler diýip gorkýarlar bar da aýtjan. Meň pikirimde. Düşündüm. Hiç kim Aýo. Arslan dinläp oturýan. Ştaýda VIP anonim diýip bir dinleýijimiziň tesbiri bar. Halky diňe, Ha, halka Erwin diňe ýalan ýa-ýa sözler. okusan. Ha? Erwin tesbir ýa-ýa okusan. Halka diňe ýalan sözleýärler. Näme üçin telewizorda adamlaryň öýüne girip hemme kişiň haladinliklerini görkezip bilen oklar. Sebäbi halkda pul ýok. Ýere hiç hili zat ýok, ösüş ýok, öňe gidişlik ýok. Halkda mort haladilik ýok bolaýmany, soň bütün görkezýänler. Omar ýaňaýarsan, dogruda walla. Ýok, haladinliği nerden görkezsin? Televizyon näçe girdin televizyon öyle. Öyle atamaz mı? Öyle ayınat görkezim bunu da. Şu taýda bir Televizyon illeşimi televizyon kim oturdu Aşgabatda? Halk kurdurdu bunu. Ýa-da öyle kurdurdu. Öyle görkezdi. Aýdym aýtýar, niýe maksatdy ýa-ni? Atapsyn görkezmek üçin. Türkmen halky kurdurdu bunu. Arslanjan, Burmut sözüň welýän bagyşla şu taýda bir Öyle mi? tesir bar, Orazow diýip. Salamu aleykum, meni tanaýansyň diýip umyt edýän. Tanarsyň diýip umyt edýän. Öň dinleýijidiň. Innem gürleji bolupsyň. Gelmeli ýeriňe gelipsiň. Öň radioda işleýärdiň. Innem şular ýalaky ekranda çykyş edýän diýjek bolýarmy. Bir Orazow diýip bir biziň Azatlyk radiosunda şo Rüssem, Maya, Rozoway, bir Bahar, onun şolar bilen bile bir 7-8, 12 sany diýsegem boljak. Türkmenistanlylar bolup özara pikir giderli ýagdaýda özara pikir alşýan bir aktivistimiz bardy. Soň ýetip gitdi. Şoňmy dälmi? Awa şo bolsaň şol menlik ýaz, däl bolsaň dällik ýaz. Awa Nereye nereye? Arslan, men seni eşitýän. Togrulyk ýazýar ýene. Döwlet aga şu düşemovlara şüphe barmy ýa esas wagt barmy? Açyklamaga esasy men şu halka hökümet ýurtda gowluk ýa-da watan dönükler diýip bir aýatlar bilen garşylykly görüňi görmedim. Düşemi filan bağlaşıkta aydınman, zat aydınlığı telim edin. Şoň üçin men täzeden gaýtyp geljek bolanmak, geljekkä ýadynym şu temadan. Awa. Wagt görkezýär hemmesini. Ýöne umyt edýän işden geçmez. Hakykata görüp, şoňa düşünüp göz ýetiren maktymy. Men häzir hiç tat diýjek. Göreli bakaly şu reklamalaryň ýerine ýere barýar. Azat Türkmen näme diýdi? Şol adamy ýa şol adam bilen gatnaşyk saklaýan adamlary inha biziň ýurdumyzyň içinde garajdan aktivistler bar. Şolary hakynda adyny talap edip ýöre, arkaýyn iş edip ýöre diýip adam hukuklary boýunça halkara ýygnaklar geçirilýär. Ýewropaň hukuk we hyzmatdaşlyk geňeşiniň bolsun ýa käbir guramalaryň şo Warşawa diýdi, ýene zat diýdi, şäherleriň atlaryna aýtyp geçdi Azat Türkmen. Russiýadaky, Russiýa Federasiýasynda da Azat Türkmen. Şoň aýdýan ýaly bir senariýalar, oýunlar bar bolsa, onda näme? Biziň şolar ýaly eksperimentlere ýitirjek wagtymyz barmy? Diktatorlara garşy görüşde. Edilýän zatlar absurd bolsa biz şoňa ananmalymy, togruby? O balagyny çykaryp durka diýen. Oň balagyny çykaryp durka özüni video alyp durmy.
Kim video alıp dursaň balany çykapdyka videosunu. Onuň şo videonu alan adam nädip onuň oňa beripdir şo videonu. Siz Türkmenistanyny rejim bilen bağlanşykly, agzyňyzy açmaga ruhsat bermeýän bir sistem, şolar ýalyky kontrol güç waka. Şolar ýalyky video ele-bele zatlaryny ettirirler öýdýänmi? O nähili daşary ýurtdaky aktivistlere her hili batyş, her hili haýwatat ýalarda öz eliniň aşagynaky watandaşlara hiçat edebilen oklar. O kiçidilenlerde batan bolmak, tutan bolmak, eýden bolmak, beýden bolmak ol hiç adam däl, diktatorlygyň oýny üçin. Eger ullukan oýunlar, başgaça niýetler bar bolsa bu işin içinde, onda täsirini görürsiňiz. İş işten geçmese bolýar. Şoň üçin biz duýduruş berýär. Oýnalýan oýnyň, edilýän işin içinde kimler bar? Ol adamlar halkyň anam bilýän adamlarmy? Şol adamlar şu adeçini halkyň anamyny gazanyp bilipdirmi? Halk şolara şu adeçini anam bildiripdirmi, bildirmändirmi? Bir. 2. Bu adamlaryň owal ahir edýän hemme zatlary absurd, töhmet, öz haramlyklaryny owurluk eden uyolmaz, üstüne gelen uyolar, owuram özüne osor, orromsam özüne osor dip, öz günälerini, öz garalyklaryny, hapalyklaryny başga adamlara ýönkömekden, şonu kabul etdirjek bolup dyrjaşmakdan, arrygyny oynamakdan başga edýän näme zatlar bar? Arslan Nityan. Arslan Nityan. Ha, eşitýän. Garazoglan soraýar senden Arslan. Diýmek absurd edýänler dogry ýollarda şeýlemi diýip soraýar. Yok, yani Türkmen çaytmadılar, Türkmen çaydı. Eğer de bizi diye, karşı daşlama baylar diye, Müslümanlar diye, tövgeyem olsa diye, karalayam olsa diye, onda biz doğru yolda diye. Eğer de onlar biz diye ulup bastasa diye, onda biz diye ya bir yerde yalgısandır diye. Sonra aytacak olan, solar bizim Müslümanlar bizi sözü karalap dursa, biz doğru yoldan barýarymyzy aytacak. Katı doğru. Arslan yine VIP anonim ýazýar. Şey dip hak talap etmege der, talap etjek bolmagan kan diye 25 ýyla uru diýerler diye. Aha. Skorpion ýazýar. Hakyny Torap bilersiň ýöne netijesi ýok diýe. Seljuk imperiýa ýazýar. Buraryň hakyny dogry buraryň talap etmegi. Seljuk imperiýa ýazýar. Wagt gelse düşünürler döwletaga ýolumyza dowam diýe. Togrulbek. Agam men kim bolsa da owul, owrum bolsa, haramzada bolsa da kara watandaşlar ergedem gerek, owum gerek, esasy ýoly açyp utuş gazanyp ýurda girip ýurdun içinde halal açyk saýlaw geçse netije çykarmençe ýok. Mümkünler. Absurd işler bilen absurd hareket, absurd metod bilen doğru iş, doğru netije almanak, doğruluğu ýadyndan çykarmak. Elbette. Bir jemgyýet kurjak bolsaň, göreşde ýeňiş gazanmak üçin näl? Bir jemgyýet kurjak bolsaň, şol jemgyýetiň içinde her hili adam bolmaly. Bu adamlar biziň jemgyýetimizde bolmaly diýemizok biz. Bolmaly ýokman gerek. Arsanyň aýdyşýaly şulaň şey duruşam gerek biziň. Özüniň kimdigini hiç edip bilmeýänligini, nadanlygyny,
Güjaralygyny görkezip duruşy gaty utuş halk üçin. Halk olara alanyp ýyzyna düşmeli ama jemgyýet gurmak başga, halkyň ykbalyny gowlandyrmak üçin göreşip ýeňiş kazanmak başga. Ýagşy işi, ýagşy adamlar bilen, niyeti, ýüregi päk adamlar bilen edilýär. Päli ýaman bilen ýagşy iş edenok. Şoň üçin şolara päli ýaman diýilýär. Absurd diýilende ine şoňa diýilýär. Absurd. Heňe gelmeýän zatlar. Ya dogry aýdýarmy? Arslan. Gawat gelen adam bilen kim bolsa şo bolsun, gawat gelen adam bilen nemetmelimi, göreşip bolýarmy? Men aýtdym, toý märekeni çağırmayan adamyň bilen sen nädip halkyň ykbalyny kerkitlemek üçin göreşýär? Şu mysaly ýaly şolum. Dogry aýtjaň agam, goý bilseler olary. Elbetden soň ýalňysmadylar ýa, hälerden bilseler. Taýlara zat bolar olara. O adamlaryň arasyndan olardan ondan erwet adamlaryň o adamlaryň arasynda taýlara zat bolar. Goý özlerini solar hälerden bildirse has soň halk ýalňysmadyr. Dogry aýdýan, gaty dogrusun. Soň üçin solar goý erwet özlerini tanasynlar bugün. Pikirim söyle bilmedim beýlek. Gaty dogry. Normal adam söyle pikir. Toğruluk ýene bir zat ýa. Halkara gurumy olara asla onanmak bolmaýa, olar onanjak bolsak şu wagt eşenni görenoklarmy esasy bul halka yalan çyn kapma garşy her zaman bolmaly, bolmasa dünýä gyzyk bolmaz. Halkara gurumlar kimin kimdigini bilýär, etmeli işini media hemme adam edýär. Hiç ýyly syýasatyň içinde bolma. Halkara gurumlar bilen işleşip görmän, olary tanaman, uzakdan daşatyp oturanyň, kesegatyp oturanyň peýdasy ýok. Ha, bu sen YouTube kanalyň reytingine kömek eder. Agaran taýgaryp bilmeýän dünýäň global syýasatyň deň agramlygyny, balansyny bilmeýän, biljegem bolmaýan, düşünürseňem bir ýerine soksaňam düşünmeýän adam üçin peýdasy ýok, ýöne reyting üçin peýdasy bar. Halkara gurumlar akmakda, olar gawat gelen adamy işgär edip işe dalanyp, iň bärkisi. Arslan aýtdy, ilçi kanalary bar. Her ilçi kanalda özleriniň razvedkasy bar. Habar alyp otyrlar. Samsykda alar. Bilip bilmän bir topar yalan habary ýaýradyp otyrlar. Hawa. Onuň bu yalan habary ýaýradýanlar hemme zady bilýärde, olar bilenok bolýarmy? Näme bolýar? Togry. Liberty sağlığın giç ýaşy, hoş geldin. Türkmenistan. Tamam, bir zat aýdaýly ýa-da. Ha? Ya, nasıl Sesin gitti. Alo. Sesin gitti. Eşdilýärmi? Eşdilýär. Näme diýdin? Arslan sesin gitti. Sesin kesilýär. Wagt internetiň goňdalla. Togruly, döwletaga saňa da berekelli agam, ömrüňe bereket. Gowa da erwede de jogap berýän. Zekaňa, zehiniňe kuwat bersin. Hemmemiz bilýär kasyn togruly, ömrüň uzak bolsun. Biz öz geçen ýolumyzdan, galanan edinen tejribemizden halkam peýdalansyn, ýaşlaram peýdalansyn isleýär. Yanlışlar gaýtalanmasyn isleýär. Haramzadadan ýagşyzada ýazajak bolmak ýaly bir absurd zat bilen meşgullanyp, esas biziň etmeli, halal işlemeli,
netijeli, yeňişli işlemidi diktatorlyga garşy jenayatkarlara, haramzadalara, ogrulara, maşenniklere garşy etmeli işlemidi halky çürkýän we ýene çürkejek bolýanlara garşy etmeli işlemidi etmeli. Bular ýalaky bolguzy zatlar, absurd zatlar bilen meşgullanıp görmeler. Pul üçin bolsa etmeler şonu. Eger şolara pul gerek bolsa bara biz bereliň o üýşüp. Şu absurdlyklaryny goýsa bolýar şolar. Liberty. Absurd bilen diktator ýeňip bolarmy? Diktatura absurd zatlaryň fabrikasy aslynda. Ine ömrüň uzak bolsun. Şu liberta men aýtdyrýanmy? Tanamam libertyni diňe şutaýdan görýän, şu halk nähili görýän, bilýän bolsa menem şolar ýaly görýän, bilýän. Ýöne aklyň ýoly bir, hakykat bir, ikinji bir hakykat ýok. Ya hakykatyň kölegesem ýok, kopýasam ýok, klonum ýok şu. Ina hakykat aýdyp otyra. Şuňa şeýle diýip biz diýdirýärmi? Onuň şul halk, şular ýalaky akylly, paýhasly hakykatlary görüp, seljerip, kommentariýa ýazybilýän onlarça ştaýda watandaş bar. Libertem şolaryň biri. Onuň bu halk nähili sada halk bolýar? Bu halk nähili goýun halk bolýar? Onuň bu halk nädip özüni haramzadalara, ogrulara, maşenniklere ýene allatmaly, oýnatmaly özüni şeýlemi? Başarmaýmasalar, libertyň ýekeje özüm şolaryň hemmesini onpoturtýar. Seret ýazýan adyny. Diktatura absurd zatlaryň fabrikasy aslynda diýer. Taryhy söz. Edýän işleriniň hemmesi absurd. Ana. Aktivistlere garşy gurnayan dilli uşuk görüm absurd. Şuulçulary, ýallaklary, ýalýaglary bilen bililikde etjek bolýan işlerim absurd. Hemmedanam absurd. Allahjam goraýa türkmen halkyny, türkmen döwletini, Türkmenistan döwletini. Ýatyp turup şuňa şükür edin. Eger absurd bar bolsa, onu diktaturan poçerki golu diye. Ine. Şuňky 1 saat 22 minutluk gepleşiň iň gowy mazmuny şu. Liberty, ömrüň uzak bolsun. Görjen gowluk bolsun. Yaman gowy jemletiň mazmunyny ýazdym. Toğrul sen esasy her tesvire çintgäp jogap berýäniňi däl, düşündirýän, çan edip şu häsiýetine hormatym ulagam. Ömrüň uzak bolsun. İl bilen gelen toýda bayram. Halka hylmat, hakka hylmat. Şoň üçin. Sana yaranjak bolup ýazanmak, dogry, dogry, hakly diýmek boýnumyzyň borjy, işte üstünlük galan. Sag bol, bilýär kasyn. Men diňe araçy, Toğrul ben. Men araçy. Esasy halkyň aladasy. Esasy kanaly ýöredýänler, inha özüň ýaly tesvir ýa-da oturan adamlar. Men hiç kimi blog edemok. Adam ýaly bolan adamy blog edemok. Garşy pikir, garşydaş pikirim ýatsa blog edemok. Ýöne bilen aşak düşse, bilen aşakda ýaşap gören bolsa, tatanyň arasynda ýaşap gören bolsa, şo taýdan dünýä seredýän bolsa, onu ol adamyň işi ýok. Bagyşlam. Diktatorlyň, haramçylyň, erwetligiň tarapyndan bolsa da özüni adam ýaly alyp barabilýän bolsa, çykaja etsin, tesvir etmezsin.
Karşılığımız yok. Seljuk imperiýa döwletagy egerde hökümet düşýän o proýektini amala aşyrsa, bu edilen bar işler bir köpük bolýar. Ondan soň göreli bu aktivist we hapazisiýa sumoklaryň gününi häzir Marsda gezersiňiz, soňra owadan nepede diýer. Belki olar alalaşykly bolsa näme? Hakiki aktivistleri, hakiki watanseverleri, hakiki görüşüjileri gazza getirip, köçä dekip, kimdigini bilip, adyny, familiýasyny çıkarmak bolsa näme? Türkmen oğlunun hakiki adyny, familiýasyny, videosyny suradan çıkarışlary ýaly. Onda näme? Türkmen oğlu şo kemine lakamly Merdan Muhammedow ýaly. Bütün adamlarda Türkmenistanyň halkyna, döwletine aňyr başa zyanly bermi? Ýok. Şolar bilen bile ýöne edil olar ýa zyanly adam däl Türkmen oğlu. Sunmodyň nepisligini bilýän, sunmotdan başa çykýan, onda iň gowy görünüşde baş çykýan adamyň oğlam aýtdym, ýüregi daşdan bolanok, ıntaply bolýar, ýüregi ýuka bolýar. Birde bolmasa birde şol adam istina, hakikatyň nämedigini bilip, şoňa görä etmeli adamyny, ädýä, etmeli işini edýä, ýylgyň bäkwidini. Şoň üçin men Türkmen oğluny garşy däl. Diýeni bular ne aktivist, ne adam, näme bular? Absurdlukdan absurd, ýankyň aýdyşy, Libertyň aýdyşy ýaly. Absurd fabrikasynyň işgärleri bular. Yalan habar aýradýarlar. Şu habary yalan diýip subut edýär. Hemme tarapyndan subut edýär. Şonu da ýene öz bilen ne diýär? Onuň muňa näme düşünmeli? Diýmek ýagşy niýet ýok ortada. Başgaça bir niýet we başga planlar bar diýmek. Arsanjan ketilip gidýän. Agam konuşsaň ama ýüregini söndürýär. O. Bähbit bolsundan näme diýin? Bolsun. Nirde galyp? Aýtjakdym aýbyrda. Hawa. Ol halkara guramalar diýil we adamlara men düşündirjek bolýar. Halkara guramalar diýär. Ne biliň döwlete, sol rejim, Amerika Birleşen Ştatlary. Ol biliň döwletiň beýleki ýurtda bäki bankda hasaplaryny tutsa edebilýär. Ondan bir sanksiýa berýär. Kurban bolar, ýurtyň döwletlerden. Beýlek döwletlerden Amerika edebilýär, şonu hiç saýt geçirmä suwda gatnaşyklaryny kestirýär. Şonu edebilýär, ol oje Eýran bilen şonu alat etdi da, Demirgaly Kareýew bilen hiç ýerde hiç sattyrman, onday taşdyryn. Ýa-da taglap bilip oturup. Ana biliň ýurda eger işlese, şol kurban bol derdi hökümet aýyrmak isleseler, solar gün 2000 bir günüň içinde tutup hem bankda hasaplaryny doňdurup, başga döwletlere de hiç biliň ýurtdan suwda aratmasyny hiç hemme kestirýärler, pol internet hemme Sputnikler bar ýaptyryp bilýärler. Ana onsoň kurban bol şol ýurtdan çykyp oturmady görs näçe oturjak. İstese sonra kömek edilir. Hiç yapmasın böyle adam iyi vermezdi. Bolýar. Halkara kuramalar kançı kömek etmeye diyorlar. Arslan, inni senden bir daha soracak. Sen fabriğin var, zavodun mu? Haydi ya. Sen fabriğin var, zavodun mu?
Sen her gün önlenmeli, belli bir mukdarda önümün var. Ve şo belli bir mukdarda önümü her gün önlürüp durmak için belli bir mukdarda sana işgär gerek. Aydaly 50 tane işgär gerek sana. Bir geldi şo 50 işgäri kow diýdi. Sen näme dersin? Yok, so 50 işgärin yerine bir zat berjek diýse onda. So 50 işgärini bitirýän zatyny, etýän işini gündäki. Sol soňky orunda bir zat berip biljek diýse, pulunu berip biljek diýse onda. Eger men insaply adam bolsam, onda men kow bilýän. Eger men insaply adam bolsam, onda men kowmaýan. Erkek gelin esasy işin üstüne. Bassın, doğru cevap verdin. Inni seret. Diktatorun golunu, ayağını bağladın. Hemme tarafını bağladın, çıkkansız ýagdaýa soktun. Diktatory. Döwleti, halky hökümetsiz goýdun. Alternativ barmy? Sen aýtdyň ýerine bir zat diýdiň-ä? Ha, oşol näme? Alternativ näme bar? Kim bar? Şu absurdçylarmy? Kim bar? Hawa aýyrdyk. Aýyrdyňyz. Olar uçarlara mı yaptılar orta? Hiç ha? Düşünmedim. Alternativ diktatora doğru alternativ. Bu diktatorluktan soň üçüncü diktatorluğu getirecek alternativ däl, hakyky doğru alternativ. Barmy? Şu alternativ bolman şeýle bir işi etseň, sen ýa aýtdyň. Şu 50 işgärmi, seni garantiýa almasal, sen işini garantiýa almasalar diýdiň. Etmernidiň. Döwlet işem şolar ýaly. Ondan näme üçin halkara guramalar halkyň inanmaýan, halkyň ýzyna düşmeýän adamlaryny şol halkyň wekili, halkyň öňdewarjysy, halka halat edibiljek adam diýip kabul etmeli. Näme üçin? Haýwanlar äleminde hiç bir haýwan münasip bolmayan birini özüne lider edenok. Adamlar näme üçin münasip bolmayanlary lider etjek bolup durjaşýarlar? Absurd. Inha absurd. Şoň absurd diýilýär. Haýwanlarça da ýok. Allah Taala ilahi adalatyndan, düzgünden bihabar. Tevgatyň kanunundan bihabar. Hiç zat bilen garmoniýasy hiç zat ýok. Saatlaşyk ýok. Geplesen tügeleme. Şondan öňde hiç kim ýok. Şondan o hiç kim ýok. Özüni halat edebilmeýän halkyny etip halat edýär. Absurd. Ramazan Juma döwletaga türkmen halky taskem 28-29 ýyllap absurd zatlar bilen tanjym edilip geldiler. Erkek görüň. Ramazan Juma dowam edýär. Şol edilen tanjymyň täsirinden halky gutormasaň absurdluk dowam etjek. Ana arasalanmaly. Aslında liberty, aslında avantürizm bilen absurd düşünjäni garşdyrylýar köplenç. Gato dogry. Ýöne biziň halkymyz utop ýolara ananasy gelip dur. Turan, saýlaw, dernek jemgyýet, galat ediş komiteti, ultimatumlar. Ýene şoňa mendeş. Bulan barsam salgyma
kogulaşmak. Liberty ömrüňde bolsun. Toýuňda bir müň däl, million däl, milliard bolup gaýsyn. Ömrüňde bolsun. Çüýlediň. Çüýlediň. Garajowlun şu kanalda çykyş edýär. Öz pikirlerini beýan edýär diýip içi ýanyp näme etjegini bilmän ýörenler sen tesbirleň okaňdan soň näme ederler bilenmek. Yer gazyp ýere girämeseler töwelenme. Seljuk imperiýa döwletaga meni düşünmediňiz. Aktivistler we opozisiýa sumoklar düşenmegi çykaryň diýip aslynda diktator sistemasynyň propagandasyny ýöne sürýärler. Özleri bilmän boldy. Şoň reklamasyny edýärler diýende. Şol diktatorlyk sistemasyna da şol real adamlaryň reklamasy gerek. Meşgul edip soň başga işlerde ulanmak üçin bolar hem şolaň reklama meşgullyk etmek syýasatyny bular hem gollap atýarlar şonny. Torulbeg döwletdaga şu bolýan wakalara ýurdun içinde daşyna esas kösenýän türkmen halkymynyň ýagdaýy pes raýatlary näme üçin hemme tarapdan güýçli, akylly, halal, adalaty sözüni ýöredip alyp çykjak türkmen çykanok. Näme üçin? Bortopar türkmenmi? Bortopar türkmenmi? Torulbeg öňüm aýtdym. Şeýle oglan gyzlamy var. Batan ýerinden ot çykýar. Ýöne libertyň aýdyşýaly sağlygyma çapanoklar. Absurd zatlar eden oklar. Ol sähel götürüm däl. Sähel biriniň gabereni bilen çykyp özüni görkezek bolup, reyting nemetjek bolup, YouTube'un berýän 3-5 köpüginden hantama bolup, maskara üstüne maskara boljak bolanoklar. Olaň aň düşünjesi ýerine oglan howlu var, ýöne tuğdana wagtyna bişer diýe. Goýrukly ýyldygyň dogjak wagtyna, sähetli günüň geljek wagtyna, tebigatyň kanuny bilen sagaldaşykly hereket etmegiň maksada ýetirjegini, ýeňişli tepkitlere güne ýetirjegini hemme tarapdan dogry göz ýetirip taýýarlykly ýaraw şaýyny goşap oturan oglan ýyldamyz bar. Hemmeden ýokary hünärli. Aýtdym men. Diňe Türkiýe döwletinde 2 hökümet çykaryp boljak kadrlar bar. Hankun adamlar däl, hakyky. Global syýasata hemme da düşünýän adamlar. Biz olar bilen işleşip gelýär, pikir alyşyp gelýär. Biz ofis krisasy, ofisde oturup hiç eli halkyň arasyna girmän paraň paňlaýanlardan dälemiz. Biz halkyň arasynda bolan adamlar. Halkyň içinde zähmet çeken habarçy bolan adamlar biz. Halkyň habaryny alyp dünýäge ýetiren adamlar biz. Bizim bilmäge hakymyz ýok. Biz bilmeýän bolsak o zatlar nädip ýetirerdik? Hakykat düýünden başgaça togrulmaýyn. Düýünden başgaça. Bir däl telim sany adammy? Ýöne häzir 21-nji asyr. Häzirki wagt orta asyrlardaky ýaly bir adam bolmaly, bir adamyň ýygyna düşmeli, bir adam çykmaly. Ol feodalizm düşünjesinde däl olan adamlar. Ekip, komanda bolup hereket edilýär. Söýünçe nikalmada edilýär, egine berilýär. 10 näl, onlarça däl, yüzlerçe, müňlerçe bar. Hemmesinem tanaýan, hemmesi bilenem aram, gatnaşygym, hemme adam 1 ýyllyk däl, 2 ýyllyk däl, onlarça ýyllyk. Ýöne näme üçin ihlas bilen örülen diwary galany bolusuz
adamlaryň reklamasy üçin ýa provokasiýalara özüň ağladyp ýykmaly. Munça ýyllap çekilen zähmeti bir köpük etmeli. Şöhrat üçin, YouTube'daky şöhrat üçin. Internet, YouTube, soňra bütün sosial media, internet, şumy hakykat. Internetin, sosial mediýanyň iň gowy işläp duran ýurtlaryna da %100 hakykat şu internet äleminde bolanok. Hakykat düýünden başgaça, hakykat halkyň içinde, durmuşyň içinden bolýar. Munam kim bilýär? Halkyň içinde bolan adam bilýär. Halkyň içinde işlän, halk bilen işlän adam bilýär. Ofisde oturan adam bilenok. Ýa-da şu görüş işini, biznes ýaly hatap edýän, şuň arkasyndan pul gazanlaryň, şuň arkasyndan güzarahan görerin, meşhur bolan diýen adamlar. Absurd. Arslan gelip gidýär Arslan. Arslan bağlanyp bilmeni geçdi. Ýurdun içinde, Seljuk imperiýa ýurdun içinde ýaşap gaýdan adamlar näme üçin düşünmeýärler. Ýurdun içinde hukuk talap etmek, öz janyna kast etmekdir. Emma gynansakda köp adamlar öz özüni ağlap oturlar. Ýöne ahyrına heredeli nira barar diýär. Gaty dogry. Bir saat 42 minut boldy. Efirimiz. Ertirem işe gitmeli. Dogunlamaz iýleşlemez var, biziň öz işlerimiz var, aladalamyz var. Şoň üçin şuňky efiri alyp baran tesvirçilerimize, watandaşlarymyza, iýleşlerimize ullakan taňrykan aýdýan ömrüňiz uzak bolsun. Bir temaň başyny başladyk. Ýygyny alyp çykdyňyz. Haýsy biriňiziň adyňyzy agdaýyn, tugulmy, bereket bersin. Edýän işleňize ilgün bähwetli. Ömrüňize bereket bersin. Tutanyňyz altyn bolsun. Köp sag bolun, mehriban doganlar. Şu göni alim alyp baran tesvirçilerimiz, watandaşlarymyz, öňde barjylarymyz her biri tümlügi bir ýyllyk ýaly, aýaly ýagtylýan tesvirçilerimiz, watandaşlarymyz, görüşüjülerimiz pek görekli. Watandaşlarymyz ömrüňiz uzak bolsun, köp sag bolun. Alyp barýan şular ýalyky işleňiz üçin ilgün bähwetli, hakykaty ýalandan seljerip şonu halka iň gowy görnüşde düşündirýäniňiz üçin Liberty'den ýene bir tesvir geldi. Otuz ýyl bäri döwlet derejesindäki lozunglara üns berin. 21-nji asyr altyn asyr. Türkmenistan parahatçylygyň ananyşmagyň watany we şoňa meňdeşler. Bary ýalan. Alınıp barýan tyýatlar, gök kuşak, açyk kapylar we şoňa meňdeşler. Ömrüň uzak bolsun. Liberty. Gaty dogry. Bary ýalan absurd. Koşunmalyk mümkin näl. Ömrüň uzak bolsun. Garajoglan türkmen. Köp sag bol döwlet, giýjäňiz rahat bolsun ýyllaşlar. Sabır. Sabyryň soňy rehmet diýär. Ýagşy niýet ýarym döwlet. Niýetiň ýagşy bolsa, şo döwletiň eýýäm ýarsy seni ýarsyny allyň diýmek. Ýagşy niýet diýmek
pozitiv energiýa diýmek ýaşy niýetlemeli şu taýda birleşdirip halka hyzmat edip halkyň aňyna tümlük garankylyk döretjek bolýanlara garşy uçgunjuklar, şemler, çyralar ýakyp bilýän bolsak armanymyz ýok. Hemmäňiziň toýuňyzdan aýtsyn, taňary ýalkasyn. Liberty köp sawar, gijaňyz rahat doganlar. Toğrul ben ýene de görüşýänçek özüňizi gowça serediň watandaşlar, belki inşallah tiýden tiýd alyp çykyldyň halkymyz azyl manka gaty dogry. Telçok imperiýa Allah ýalkan döwletaga hemmämiz bile ýalkadyn. Bir adamy däl. Maňa gerek gel, hemmämize gerek. Halk bäkbetli etdiň işleriňizde gijaňyz rahat bolsun, indiki gepleşiklerde sag bolun diýe. Toýuňyzdan aýtsyn, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Birimin bolsun. Absurdlyklaň guly, absurdlyklaň hyzmatkäri. Bolmalyň bolurmasyn. Absurdlyklar bilen Allahan synak etmesin, biýagry etmesin. Aýla agşam şeýle özara pikir alşykly gepleşikler Türkmenistan hökümetiniň çykarýan hokkularyna ynanýan adamlarynyň gözüni açýar. Maksadymyz şu aýla agşam. Şu bütün maksadymyzy, niýetimiziň mazmunyny sen aýtdyň. Onu da çüýläp edil şu efiriňem soňuna. Ömrüň uzak bolsun, aýla agşam. Eliňiziň dert görmesin. Sizler ýaly ösen düşünjeli watandaşlarymyz bar, köp. Özüni arladanyk, arlatdyranyk, hakykatyň, adalatyň, halallygyň, arasaçylygyň tarapyndan. Şoň üçin biz şu platformada size özara pikir alşmagy mümkinçilikleri berýär. Hakykaty aýtmak, öz jenayatlaryny gizlemek isleýän diktatorlygyň, şäherlikleriniň şoň bilen dilli uşýanyň, şondan han tama bolýanyň hemmesiniň pystyk bujurlyklaryny şu taýdan hemmämiz bilelikde halka düşündirýär. Sogamynyň bir müň bolsun, maňa däl, hemmäňize nesip etsin. Liberty Arslan sana da sag bolun niye? Arslan sesin gelýär Arslan. Eşdilýär Arslan, biz hoşlaşdyk, efiri ýapýar, senem bir özüň jemläp goýber şuňky efiri Arslan, söz sende. Bolýar. Ay näme aradaýdy? Soňly. Umuman şuňky efiri jemle-de aýdyp bilmedik zatlaň bolan bolsa şolary aýdyp goýber. Aýtmaň isleýän zatlaňy. Ay ya, men dikepleşikler aýdan. Ay, Onda hemmämize el soňlar aýryndy. Hemmämize zama sag bolsun ilkürene. İşlemi dogry bolsun. Su dogry ýolda barýar, aýagymda hiç kim paturmanda. Dogry ýoldan baraly. Patta urdurmaly hiç kim. Özümize bagly hemme. katy dogry. Owa. Agalanam Allah'tan öz gowupmasyn. Owa, hemmemiz üstünlük esasy, can sağlyk. Owa, agda bir bolary. Agda bir bolarsan, içilene var. Owa. Hudaýa şükür. Soňa galan yerleme özüň aýşdyk, doldurdyk. Ömrüň uzak bolsun. İnternet gitip Türkmeniň agdy bir dälligini aýdýanlar, türkmeniň agdy bir bolup bilmejekdigini
aýdýanlar ina şu ekrana seretsinler tesbirlere. Türkmeniň düşünjesi pes. Türkmen hiç zada başaryp bilen ok. Türkmen taada, Türkmen şeýle, beýle diýenler ina seretsinler şu tesbirlere, şu ekranlara seretsinler. Türkmeniň nähilidigini, Türkmeniň edermen Türkmeniň dünýäni titreden hemme tarapdan Türkmeniň nesliniň guramadygyny, çüýremedigyny, gutarmadygyny görsünler şu ekranlardan. Şonu görkezip suwdy edýäniňiz üçin Arslan saňa bütün tesbirçilerimde hemmesini ullukan Taňry ýalkasyn. Toýuňyzda gaýtsyn, ömrüňiz uzak bolsun. Sag bolun. Sag bolun. O agam şey diýerler, öýler Türkmen dämi kalan, men düşünýärm. Ay şol haram nefsin gulu bolmak ýaman kyn zanda. Aýtdyň şol pul helage diýe adamlar diýdiň. Ay, onda olardan gatorar ýagan däl, olar kelle sonmaly. Olar bejertmel başga zat. Olar bir adam pulsuz goýan, öýler onu bejerler olar. Ele alamazsan hem de koğulaşan olara bejerer koymaz olar. Olar üçin men de koğulu. Ve hiç kilayet adamı yamanlığımız. Gızıllan kresle verer, soğuk eder. Otursunlar şu tayda, çıkış etsinler YouTube'dan, gızıl kresladan. Gızıl yanım altın kraftı. Lalata eklet diye. Onun için halk koyar, öyle otursunlar, görülesinler. Türkmenin ağırsına aittiler, beyazına aittiler, yalta diýseler, ağrı dal diýseler, öyle aradan tutay. Aslında kavak koyar, sonra tutayda aytıs verdiler, ne yamayız? Katı doğru. Öyle dinler de aydan. Gönü alimizde katnaştın, pikirlerini ayttın. Tarih baradaki gepleşimiz Rukman edelik tayarlan, internetini sağla. Olya bana yine gelseler gowda gurulşay şu tarihte. Men özüme tarih diýmek, men tarihden okadym diye. Okan yerlerimden ýadyma düşen yer. Ağır artilleriya gelýär ha töweleme. Şonda arkaýyn gollarlar. Olya. Olya bolundy. Giýjäň rahat bolsun. Allah ýardymy bolsun. Köp sag bol. O sag bolun, sag bolun. Giýjäň rahat bolsun. Sag bol. Mehriman tomoşaçylar, kadrdan tesbirçiler, şu kanaly tesbirleri bilen alyp barýan mehriman illeşlerimiz, doganlarymyz toýuňyza gaýtsyn. Siziň ýeneki efiriňize çenli Allah ýarňyz bolsun. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Eliniz ýüzüňiz dert görmesin. Köp sag bolun.